Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde ulug sürüjüleri köp wagtdan bäri bejerilmeýän köçeleriň öz uluglaryny hatardan çykarýandygyny we munyň käte ýol hadisalaryna hem sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Ýakynda Türkmenbaşa sapar eden Balkanly habarçylarymyzyň biri şäheriň tas ähli köçesiniň diýen ýaly sanynyň çykandygyny, ýollardaky oýuklaryň dolu dälde diňe bölekleýin bejerilendigini gurrun berdi. Köçelerdäki oýuklaryň diňe üstüne asfalt goýulypdyr. Ýollarda köp wagt bäri awatlaýyş işleri dolu görnüşinde geçirilmendir. Şol sebäpli üssü asfalt bilen örtülen oýuklar soňu bilen ýolda öňküsünden hem yaramaz büdür südürleri, jaýryklary emele getiripdir diýip anonim şertde maglumat beren habarçy aýtdy. Şeýle dol Türkmenbaşynyň köçelerinde adat takysyndan has köp lüwüň ýagny lagym suwlar geçýän beton goýularyň göze iýlendigini we olaryň gapagynyň kadaly ýapylmaýandygyny hem belledi. Şäheriň Mawtumulu prospektinden tä kenar bazaryna çenli aralykda 100den gowrak lük bar. Olar esasan köçäniň edil ortasynda yerleşdirilipdir. Şeýle-de lüklaryň gapagy köçäniň tekidligi bilen deň derejede bolman 8-10 sm aşak sallanyp dur. Bular ulagyň tekerini zaýalaýar diýip habarçy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ulag sürüjüleri lüwüň üstünden barmajak bolup her bir näçe metrden ulaglaryny ýoluň beýleki tarapyna sürýärler. Bu bolsa ýolda howply ýagdaýlar döredýär we käte ýol hadisasynyň emele gelmegine hem getirýär. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Balkanly ulag sürüjüleriniň ençemesi bu ýagdaýdan özleriniň närazydygyny, ýöne bu mesele boýunça häkimetlere şikayet bilen ýüzlenen adamlaryň netije alyp bilmändigini aýdýarlar. Adamlar üýt göşüklük bolmajagyny bilip inni degişli idaralara ýüzlenen oklar. Resmiýetiň özleri hem bu urda çäre görmeýärler diýip habarçy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Balkanly hususy taksi eýesi aýtdy. Türkmenbaşynyň köçelerinde kirediýän taksi sürüjüsi ýollardaky büdür südürler we lüklaryň gapagynyň aşak sallanyp durmagy sebäpli ulag şaýlarynyň hususan da tekerleriň iýdiderli sanynyň çykýandygyny aýdyp şeýle diýär. Häzirki wagt ulag tekerlerini bejertmek üçin tas 2 aýlyk gazanjyny adyndan 3000 manada sarp etmeli bolýar diýip hususy taksi sürüjüsi belledi. Türkmenistanyň hökümet maslahatlarynda degişli resmiýleriň berýän hasabatlarynyň çen tutulsa, ýurtda her ýyl müňlerçe kilometr ýola daş, asfalt düşelýär, ýollar bejerilýär, köprüler gurulýar. Emma muňa garamazdan Azatlygyň habarçylary we yerli synçylar şäher etrap owa ýollarynyň we köçeleriniň soňky 30-40 ýylda köplenç gözden salynandygyny, olarda ışıklandyryş ulgamynyň hem kadaly ýoly goýulmandygyny aýdýarlar. Şeýle ýollaryň hatarynda Mary welaýatynyň Bayramaly, Tagtabazar ýol öten etraplarynaky we Balkan welaýatynyň Serdar, Bereket etraplarynaky köçeleriň ençemesi bar.